Hemra, nerede oğlum? Men bärde Seydata. Gel hani. Bir düşünüşmezliğe olup dur oğlum. Seydata näme boldy? Doğru bulardı. Bu ýerde näme bolýar? Eýgilik midir? İyilik näme işletin? Bizim barymyz hop atsynna. Goý näme bolýanyny Kasym Weziriň öýde aýdyp bersin. Siz menden näme işitmekliýäňiz? Hakikati. Sen bir de ähli zady bolşýaly edip aýdyp berersiň. Sen musapir sıran bolma. Men ähli zatdan habarly. Obar garakçyny kerwenne gizläp saklaýar. Kerwene her kim koşulup biler. Onu gizlemek näme gerek? Berekella. Menem şonu aýtjak bolýanna. Ýeronsoň ol adamyň kimdigini bilip bildiňizmi? Eşdişime görä o gaçyk dönük. Seweşde goşuny garymyň eline beripdir. Oň buýrugy hökman ölüm bolar. Kasym Wezir, bu aýdylýanlar dogrymy? Bolgurly çıgargarmış. Ýoksam içiňden hanjarmy geçirýär. Köşeş. Qassanma. Sen onu öldürsen, biz hiç zady bilip bilmez. Synymy aýtsam, men şu adama ananmaýam. Goýun kimdigini Kasym Weziriň öýde biz aýdyp bersin. Gaçak. Men näme bolmaly? Näme? Enim? Biz äfen eniň wadygyny bilmäniriz. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Ahmet, çağırın nökerleri. Bu ýerde dönükler var ýaly. Qıssanma. Goý gurlasyň. Muny hutşaň öýden bilýändir. Siz näme hiç zady düşünmediňizmi? Kasım bize dönüklük edýär. Bolly beset. Kasym biz üçin jany bermäne taýyndyr. On köşke öýpalygyny göre gelýäňiz. Gowsa ilke bilen biz ol garakçyň öýde bilen gurlaşyp görmeli. O garakçy bilen gurlaşýançak, bizim parymyzy qırgyna bererler. Qırgyna berjek bolsa, onda mümkinçilik bolupdy. Bu ýerde başga bir zat bar bolmaly. Hemrajan doğru aýdýar. Sabırlı bolmaly. O gaçkaň özünü görmeli. Bolýa da onna. Gurlaşyň şol gaçak bilen. Eger ertir ýerden eçel hiç zat bilmeseňiz, men ol gaçkagy öz elim bilen öldürür. Sen o gaçkagy maňa görköz. Bor Hemrajan. Gaçka görkedeýin. Dünýäň hileti ýetikdir Emrajan. Bu näde beýle bolýar, Mejit baba. Men ähli zady hökman bilmeli. Feweşleň berine men ganymlar bilen başa-baş durup gylyç salşamda bir nöker ölmediniň öň ýany men aýalymy tanaýanlygyny aýdyp jan berdi. Ana şondan soň men aýym günüm tutulup dünýäm tüme batdy. Ağır feweşlerden başalyp çykyp bilmän goşuny qırgyna berdim. Soň bolsa gamyň girdabyna düşdüm. Bu ýagdaýy gören şogulçylar meni ganyma baglap şamyda garşy goýdular. Taňrym men ýarymyň päkligine şüphe edişim ýaly. Meňem päkligime hemmelerde şüphe döredi. Isk oyunçy. Men on oyun wady boldum. Iska düşüp ejir baryn çekdim men. Hiç kim men hatyratyma düşüneti gelmeýär. Sen meni ýüzgar etdiň. Sana duşan günü men nälet bolsun. Indi barıg tordy. Sen arasalyňa meni şüphe dören üçin hemmeler meni dönüklikde aýplaýarlar. Bu arada hiç zat aýdasyň gelen okmy? Men sen pikir edişiň deden pekdir. Sen gözleň kör bolupdyr. Ulaklaňam ker. Senin nimeni görmerdiň. Eşitmerdiň. Adam ýüregi Taňryň öýüdür. Allah Taala hemme zat görýändirim, bilýändirim. Sen tow edip sowap baryn adamnyň. Sen ejir çekip ömrüň kül etdiň. Sen özüňe aklajak bolma. Günäňi boýnuňa al. Men deýnem bolsa, ahmyrdan noly göz ýaşlaryny süpürüp maňa bir tanym teredip durdy. Soň bolsa, Ey men, wepaly ýollaşym. Men sen wagtlaňa gynanýan. Sen çekýän jedirçe palam. Çekip çıdardan ağırdığınam duyyan. Şoň üçin häziriň özünde
Gılcın çıkarda men depemden şeýle bir batly ur. Hatta soňky demimem ilteşip galaýmasyn. Yaran soň näme boldy? Son bolsa. Tesay sesi bilen hoş gal. Men ömürlük yollaşım. Belki men yoklugymda öz baxtyny tapardyň diýip giýjäň içinde men gözümden gaýyp boldy. Näçin sen men beýle jewrete var etdin? Näçin? Sima. Men günäm geç. Mejit baba. Sen men atam oran adam. Söwüşlerde ýeňilmedek adyna munafik bolanyny eşitdim. Bärde hemme zat belli. Ganymlar daşyňa torgurap, yalan töhmetler bilen sen gözüň apypdyrlar. Bu ýalňyşlyk hemmämize sapak bolar. Indi men seni hiç şaňada goýbermen. Sen men ýanymda bolarsyň. Men sizi çöle ähli adamdan geçdim. Eger menne size berer ýaly başga da zat bar bolsa aýdyň. Men siz üçin hiç zadym gaýgyrmaryn. Yok Emracan. Sen iyidini düşüp baryan adamlaryň ählisi sana jany teni bilen berilendirler. Sen bize egtilmez bagt berdin. Biz sen ömürlük kuluňyzdyr. Yok, siz kul bolmarsyňyz. Biz siziň bilen bir döwüm çöregi deň bölüşip ýaşarys. Erkiňiz eliňizde. Men bu aýdanlarymy ähli adamlara aýdyp bilersiňiz. Ömrüň uzak bolsun Emracan. Hemra Abdülmejid'in aydanları barada oýlandy. On hasratyna nähiller bir çäre tapmak isledi. Emma on çäresi ýokdy. Onu ýakýan ışk ataşydy. Hemra şeýle pikirler bilen u kagdenni duýman galýa. Sehel salym geçmeke täsin bir düş berýär. Adamlar, gelin ahiri. Gelin de, näme saklanýaň? Salamu aleykum ýaşullar. Gelin geçin oturun. Oturun. Oturalım adamlar. Bir yatan ýigide kim diýerler? Emracan öz oğlumuzdur. Biz bu ýigit dogluly bäri ýanyna bolup ýörüs. Öde ýagşy ýigit ekeni. Eger bir ýigidiň ýüti bolsa, has azap bolardy. Bağı erem diyen bağda Şahruh Han'ın hürlükka atlı kıydı var. Şey diye. Nesip bolsa şo kıydı, şo oğlanı nikalap bereysek niçip bol. Yine bu. Bunda näme? Şahruk Han'ın neydi? Hürlükka gelsin. Koy sağ çalınsın. Hani yer Emracan? Yürüm adamlar, yürüm hani. Nikah kıyalım. Yatmazsam Allah, yine volluy. Ey gözel gyz, adyňyz, asl zadyňyz kimdir? Adım Hoýurlukka. Atamyň ady Şahruhşadyr. Jaýym bagy Eremdir. Eýit, siziň adyňyz nämedir? Meň adym Hemra. Atamyň ady Hysrawşa. Bagy Erem nirede bolýar? Bagy Erem 500 ýyllyk ýoldur. Beýbe, uzak ýol eken. Başga da geçelge ba. Eger ygtyýar bolsa, 40 günde de barsa bolar. Hürlukkajan, uyam, sen edýäniň näme? Bilseň bu toýny kas seň üçin däldir. Bu ýigit asla saňa taý gelmez. Oýun okudun. Bu ýöne keje bir düş ahry.
oyurdun. Indi men onu görüp bilmegen. Sen bu karıda uklap düş görýäniňi men nereden bileýin? Sen meň çalýan sadymy dinläp oturmanmydyňmy näme? Sana näme boldy uyam? Sen näme üçin aglaýaň? Bol aýt näme boldy? Men indi onu görüp bilmen. Mene düşünýän nälerini kimi görüp bilmersiň? Hemrany. Kim o Hemra? Sen näme hakda gürleýäň? Hemra bilen nikah kıydılar maňa. Men indi oňa ýaly boldum. Sen bolsa men düşümden oyurdum. Biler bolsaň, şeytanyň oýuny kändir. Sen henidem şeytan oýnap oturandyr. Açyl okudan. Men ýoksa hemme zat kawaýdan özüňe gel, oyun. Sen onu beýtmersiň. Hiç kime de aýtmarsyň. Düşündüňmi? Bu men gören düşüm. Onu hiç kim bilmellerler. Onna sen maňa bilbil goýan berersiň. Menim saň Hemrany tapmaga kömek ederin. Näme? Sen maňa Hemrany tapmaga kömek etjekmi? Kömek ederin hüýrlük gajan. Sen men uyam ahyry. Men sen hasratyňa düşünýän. Çynyňmy uyam? Elbetde çynym. Hürlükka, hür dağpranyň aýdanlaryna ynandy. Hemra bolsa, henid oýanmandy. Ol öz persi bilen göz açyp ýumaz salmaň içinde çeşme çaýly, gödel ýerlerde bolýar. Persiniň diýdaryndan ganyp bilmän garap oturýar. Taňryň ýüreklere salan ışkody lowlap tutaşýar. Indi olar bir-birinden hiç zat aýra salyp bilmez. Ey Taňrym, olar gözlerinden gorap saklawer. Hakaşyklar, hüýrlükkä bile Hemra, uklaryndan oýanyp, aýralygyň çekerler. Dady perihat ederler. Soňam gustap atyp, ışkyňlaryny duyarlar. Olary özüň gary yaratan. Cemil, bu bolan zatlary sana aýtmak, ýazdyrmak, iştirmek maňa gatagyr düşýär. Ýöne sen ýaz Cemil, ýaz. Näme? Tapmada ötdüňmi? Tutuň ony. Kaldırın bunu. Dur yerinden. Yine su tep. Yeri. Näme aýdyp bilersiň? Saklanyň. O ýigidi näme üçin bu ýere getirdiňiz? Haýryň. Yer goja. Sen mi ýördi näme işleýän? Edýäniň näme? Sen onu boşat. O şany körlerine karşı durdy. Şoň üçin men buyruk ölüm. Ýöne men oň günäsini geçäýdim diýen. Gowsa bu güjügi ilki ýagşy saýgyladyp, soňam zynnyny çürüsüň dogry boldy. Sen onu etmersiň. Näme üçin etmen? Teretap bol goja. Birden men pikirimi ütkäýmedin. Men oňa ölüm jezasyny beräýmegem gatakmal. Näme jedaň bolsa, maňa ber. O men şägirdim. Oň ýagşysyna da, ýamanyna da men jogap berýän. Beýle bolsa bu gojanam tutuň. Goý jezasyny bile çeksiller. Biz onu cezalandyryp bilmez. Näme üçin? O şaň adamsy. Bolany näme? Oň jogabyny özüm berýän. Aklyň aýdan. Birden şaň gadabyna galaýmaly. Betedin hani? Bu yerde näme bolýar? Ahmet Gödir, sen hemişe bir işin aňyrsyna ýetmän netije çykarýan. Gowy däl.
Sen koşulma Kasım. İkiminin davamız hini kutoranak. Doğru aýdýaň. Gutaranak, gutarmadan biz hemra çagyrýar. Näme ardyň boldy? Şo ýerde aýdarsyň. Seyit ata, men şu ýerde garaşarym. Bolya, oturuver. Men sana öz başta hareket etme kadar ediyen Ahmet Gödür. Ýöne men öz başda hareket etmedim. Kanunyň buyruk alsam bulan jezasy ölüm. Ana şoň üçin men bular jezalandyrmaly diýip buyruk berdim. Ketdiňi bil Gödür. Indi sen molluňy berdi buyruk berýän. Doğrudanam Ahmet. Näme üçin biz bilen maslahatlaşman öz başda hareket edýär? Ya bize äskermejek bolýarmy? Şadadalar. Size äskermediýäli. Men kimmişim? Berekella, doğru düşünüpsün. Kim bize boyun olmasa, on cezası ölümdür. Onunla siz aydylan bilen molunda çaltyra Kasım Gödür bilen ýola düşün. Şamyda biziň barýan habaryny ýetirin. Häziriň özüne ýol düşýäs. Netip bolsa bizem iziňizden ýeters. Bolýa. Biz her modny ýola düşeriz. Xıtrowşanyň galasy. Sağ hale belye, başarım. Men sizi yöne yere yığnamadım. Sizin bana yazan yazgılarınızdan men haberim var. Onları çintkap okap görýän. Yöne näme üçindir? Sizin yazan sözlerinizden dünýäniň panylygynyň, peleň keşliginden, gaýry işleriň azalyp şerri işleriň köpelýänliginden, harsy dünýälikden, Maqşuğun yürekliğinden derinleyen sözlerden başka da esmedimle. Siz dinlevir özünüzden. Adamları kama batırıp, näme onun ağını bulacak bolýaňyz mı? Ene dinleň, köňlümli mehnet korkusunda koyduk arılar. Ýa-da. Geç hyýanyň muşakkatdyr bu keçik bal. Yeri, bu näme bolýy? Sizin araňyzda duran Saky Şahyry mübarekläsim gelýär. Şahyr sen nirde? Men bärde şahelem. Didar, kayıp diptirler könülür. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Aramızda menzilişte kıyım olur. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Hemmemiz yülüp var yaz kämide. Ey bu dünya aklı yeten bağ mıdır? Aslı ayrılıktan kurulan panıda. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Sınır uçlar dünya köngül vermenler. Yer kim mesiptir mundan armansız. Ömrüne ötýänini duýman ýörmäňsiz. Dostlar gelin, didarlaşyp durulýyn. Şahyrim, men seni mudugumuzda. Berekellah Şahyr, berekellah. Men sen şygyrlaň hemişe okaryn. Başymyrdım bugün ışkyň dadyny. Yar yetipdir bugün aýyny ýaşyna. Gurban gözü bilen kalam maşyna. Söwdügüm göz bilen gaşy gelipdir. Köňlümizde ýaryň bäri kararyn. Hyýalymda ýar dülpün dararın. Tap getirmeýän ýürek kalbym kararın. Bugün ışkym hetden aşy gelipdir. Aperi. Berekella inim. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Ýeron soň oglan tapyp bildinmi? Tapyp bilmedim. Edil yer ýudan ýalla. Men şaň öňünde täze şygyrlama kojokdygma töz berdim ahyry. Eger sen ol oglan tapmasaň meni ýüzgar edersiň. Doğru. Onu tapacak bolmaly. Onu tapyňda içgara galmyş. Senin sözler maňa näse para diýäň? Sen oğlan boşatmadyk bolsaň, bu ata oğlan meň elimde bolmaly. Inni bu art gurundan geregi näme? Yer gaty bolsa öküden görer etjek bolýarmy? Oglan tapmaly. Gurun mu tordy? Oğlanyň torwatyna başga da ýazgylar azal. Ha, o azally. Bak men baryny padşaha berdim. Näme üçin berdim? Näme üçin berdim diýsen? Yer bolýaly haw. Haw salat şeriýal zat ýok. Ey Tanrym, ýalňa şaň öýdi maňa hormat etdi. Ne bar gutordy? Bar gutordy. Hani ejidlemen betet. Bar gutordy. Öýdüň el al. Gutordy. Oğlan tapılmasa, men sana başga bir şahyryň ýazallaryny tap beren. Yok. Yok.
Yok! Maňa diňe şol oglanyň ýadanlary gerek. Eşdiýäňmi? Men saňa gaýtalap aýdýan. Maňa diňe şol oglanyň ýadan şygyrlary gerek. Onu nirde olsa da tap getir. Tap getir. Bar git. Yoksa işimiz pırrık. Bor. Meni jagada olan hökman tapar. Yok, bana hiç zat aytma hiç zat. Men bilýän bar gutordy. Bana hiç zat aytma. Şahım, olur gelýärler şahım. Olur gelýärler şahım. Tanrym asan etdi sizin müşkülüňiz. Gaýdyp gelýär. Sizin algır kuşlaryňyz şahım, olur gelýärler. Näme? Gelýärler şahım. Gelýärler. 3 günlük ýoly bar. Dag bar arada. Biz bu uşla alik geldik şahım. Bu uşluk şahım, olur gelýärler. Ay onu näme dur? Yürün karşılalyňa. Yürün şahım karşılalyň. Şahım. Geçin hanım. Sen berdemi? Görünsene ey oğlan. Berdi. Arman adın tutup bilemok. Tutorsun adımı. Yine tutorsun. Süýjü sözler bilen yüküm yetirsin. Her gün yerden feryat etsem, yırtıp yakamı çäk etsem, yetermi gülüm sana? Senin yokluğunda gitti sabır kararım, başım galli, gaýgy bilen dumana. Sen menin köňül hoşum muradym, pırakynda yanım, yoktur rowana. 3 ay boldy. Menin köňül hoşum ýok. Ýaglamakdan gaýry etgen işim ýok. Kaza okuy, jana gelip degipdir. Bu mehneti Allah bize beripdir. Aýralygyň ýükü beýlim egipdir. Sözlesene, arttırmada gıynancım. Sözlemäge saklaýynmy? Ýok, gurbatum, Yok. ýancım. Gam çekme Oy canım. mülleşi versinler. Haýyş ederin. Hemrajan gelenne baryn aýdaryn. Sabredin makal. Sensiz ömrü Allah maňa bermesin. Gözden salayman. Gülcemile gideli gyzym. Beýle halla. Taşlap gitmerin ýary. Beýdimi balam? Hoş Gitmesek var, bolmaz. yarım. Hoş var. Yürü. Hoş hal. Akmaklar. Akmaklar. Men hemmedatdan habarym ma. Siz näme üçin Atabege meň adymy beripsiňiz? O meni öldürecek bolly. Menne başka hiç ýyl alaç kalmadı. Sen men gadabymdan gorkmadyňmy? Korktum. Ýöne men onu galanyň goragyny berki diýerligimi, adamlarym şoň üçin barlaýarlygymy aýtdym. Mun sen dogry aýdypsyň. Kelläňden diýinmejek bolsaň, inni ýalňyşma. Ýalňyşman, andy çiýan ýalňyşman. Ýöne men Antalýanymy nerden bileýin? Sen bilmeli. Sen ähli zatdan habarly bolmaly. Edil aýdyşyňy ýaly bor. Hökman habarly bor. Ýeren soň, ol jaňyňdymy? Howala, ýygnadykla. Bizinni adamlarymyz ýaraglandyryp biler. Howa, şeýle. Siz onu häziriň özünde nökerliňizi ýygnaňda. Bedel hanyň mülküne talan salyň. Talan salmaly. Olar goşunlaryny sürüp üstümize gelseler näetmeli? Wah, maňa geregim şoda. Bu ýerde men öz maksadym ma. Ýaran soň. Bedelhan kim? Bedelhan Hürlükkan ağası.
Meni istada düşünmedim. Hürlükkan ağasam mı? Hawa, hürlükkan, hürdak pıran, kawi, bedel atlı doğanları var. Bedel han, bir gıyda aşık bolup, İrem mağından gaydı. Aho ağam bedel. Dur gitme. Gürleşen ahırı. Inni maňa bir ýerde durarlyk galmady. Aho doğun aklın aylan. Atamız rekimdardır. Atamızın yanına vardı ayağına yıkıl. Sen bu işlere goşulmasan gowarynin. Sen bizim uluyumuz, miras düşörmüz. Dur gitme dur. Yok havi. Maňynda ýyda ýol ýok. Men atamyda aýtjak zadymy aýtdym. Şa tagtyna oturmak sana nesip etsin. Sen bir gıyda aşık boldum deyip bizim barymyzdan geçip bilmersin. O denan üçin men janymdan geçmäge taýyn. O men ýüregime ýeledi. Men onsuz ýaşap bilmen. Aho ağam. Adam zat öz lezinne durmaya. Olar maksadyna yetmek üçin and içýärler, awýalaýarlar. Soň bolsa wadasyny unduýarlar. Beýle häsiýet olaň hemmesinde bolmaýa. Aklın aylan ağam. Atamyzyň gazabyna galma. O seni gaýdyp ýyzyňa dolanmaz ýal eder. Men akbarymdan nalaman. Görýän ol seni saklap bolmajagy meňdiýe. Allah nesip etse bir ýene de görüşeriz. Haçanna şahelim, sen aydanlaň okanna, sadadan düşnükli bolmalygyny unutma. Arkaýyn bol. Men düşünükletip ýazýan. Şahelim okumaw gowary. O sen ýadanlaň hükman okar. Ana şonu, zalimlaň eden ehli hyýanatlarynyň üstü açylar. O nähil hyýanatlaň? Sen ýazýanmy? Hawa, ýazýan. Onu sen bilersin. Bedelhan, İrem mağından gaýdyp, öz söýgülisi şahydyna gowuşdy. O häzir ulawar ýurdun tagtyna şa bolup otyr. Hiç kime boyun eğmedik bedeli, Hısravşan karşısına koyup, Ahmet Boydir özünün yaman niyetini amala aşırmağına başlaya. Ol, Bedel Han'ın iline talan salıp, mal garalarını özü bilen alıp kaydı. Edir sizin aýdyşyňyzy ýan etdik. Bederhanyň merkini verdik. Berekella. Hana Jallı nerede? Jallı mallary ýigitler bilen sürüp alyp gaýtdy. Bar senem olaň ýanynda ol. Leppey, çuw janyby. Adamzadyň iň gymmatly zady wujdany bilen lewdedir. Her kişi öz sözünün üstünde durmalıdır. Yoksa on hayvanın tapawdy bolmaz. O doğrudur men hükümdarım. Hükümdarın kalbına eziyet berýän zat nämeke? Şonu bilmek bilen ýetser etsedi. Onu siz men bilen açyk gürleşmän başarym. Biz sizin hizmetinizde men hükümdarım. Dünýäni kalbyň bilen duýmany başarsaň, oňa ýetesi näme bar? Ýöne göwün guşuny uçuranyň bilen islegiň hasyl bolup durmaýa. Ulälekli meýdanyňam hemme gülleriniň açylmaýan bellidir hükümdarım. Oňa garamazdan bedýenede süýjü hyýallaryň arzulary bilen ýaşaýar. Hükümdarım, näme üçin siz gulaga ýakynly sözler eşitmekden gaça durýaňyz? Näme üçin öz duýgularyňyza garşy gidýäňiz? Taňry size bagyt paýyny beripdir. Näme üçin siz ýaşaýyşyň lezzetini görüp ýaşamaýaňyz? Bu dünýäň derdi agyr. O dert hemmeleň başynda bardyr. Hükümdar, ýaşamak, garramak, ölmek we biziň täriýimiz edilendir. Muny ýetip bolmaýar. Siz näme üçin men kimdigimi soramaýaňyz? Sizin kimdiňizi bilmek bize hökman näl hükümdar. Bärde hemmeler hanyma hyzmat edýärler. Hanım bolsa sizi tagta çykardy. Dowam et.
Muňa garamazdan siz bize ýad adam. Eger hanyma murdat bolaysa, sizi tagtyňyza uzak oturtmazlar. Hükümdar, sen netiýeňde bar zadyň aldyň. Inni öz uruňda gitsen gowulmazmy? Eger men gitmesem şonda näme bolar? Onna ferasap bolun. Sizin kastyňyza çykarlar. Akmaklar. Kim maňa garşy çyksa, başyndan ýynar. Men hanyma şalygy, gorajymy wada berdim. Men wadamda da duraryn. Goý dünýäň tämirligi size saklansyn. Hükümdar, bağışlan günahkar kuli. Dinleyin, başa gelin, başa gaylığı. Tezlen ökür näme boldy? Et günahmi, dilim dillenmeyer, yitirdim hoşum. Bol gürlü. Birdenke, oslaksız seher şağınna. Hasravşan koşunu, dökülü şonla. Hatırawşa? Hava, hasravşa. Tezle soň näme boldy? Gelip bile, talan sallılar. Karşı durallar, yesir allılar. Yitkuludan mollu hükümdar. Goşuny ayaga garlaryň. Ganymlara garşy görüşmek gerek. Söwüşe taýýar boluň. Leppe hükümdar. Gadal takır düzlüğü. Koy iyilime bolsun noş. Ağım tutsun elimi ihlasıma nar eyle. Yüreğim telvas urup aşkım eylemese coş. Hürdäk bura, sen maňa hemra şu ýerde diýip aýtmadyňmy näme? Sen onu görüp bilmersin. Basın bu yere kaw geler. Bize bu yerden çaltyrak gitmek gerek, uyam. Eger kaw gelýän bolsa, onda bize bu yerde durmak bolmaz. Gidelik huyruk kajan. Hany sen bolum. Yassam kebem zemine tawa. Hakylyk hemrajandan galsın. Ine hakyky jomart diýip şoňa diýse bolar. Beyle kudret Allah tarapyn verilmedik bolsa edip bolmaz. Ene jomart bolmak herkime başartmaya. Jomart bolmak üçin ozaly bilen sabırly bolmaly. Allah Taalanyň gadabyndan gorkmaly. Galy berse-de kazan dolup bir gün öljeňi unutmalylar. Owa, o diýeniňe dogry. Munşa mereke çörek beren üçin Hürlük kajan, biz hemrany hiç yerden tapyp bilemzok. Gideli, sen bu bolşuňa bolmaýa. Sen beýdi otursaň bir belaň üstünden bararsy. uzak ömür ýaş berdi. Hemrazanyň ömrü uzak bolsun Allah zan. Hemran ağalarının zatlardan havarsyz bolan bolmagy meni gatyk inandyrýar. Gynanma. Taňrynyň emrine gaýyl bolmadyklar müň mürhubbat bilen ömrüne tüýerler. Belki soň ýene aýlanyp görürse? Ýok diýdimmi ýok. Men hemrany görmeni hiç ýere gitmen. Bolsaňyz adamlar. Dünýede sahyylykdan gowlat ýokdur. Şoň üçin edeniň bereniň müň bolup ýene Hürlük kajan, indi sen şeýdip oturjak. Bu giden adamlaryň arasynda weliler bolsa näme? Biziň sırymyz açylsa tutorlar, satarlar, gulgyrnak ederler ahir. Inni bollu bez, ýürege düşmem. Gidin şu ýerden. iýligine bergim. Onna sahylygyň güýjü nämedi? Ol jomartlykdan ýaňa erwe diýişleri edenen bolsa, Taňry oň günäsini geçer. Goý Allah Taala biziň günälerimizi geçsinne. Güzap gülerine göwnüm gowmudur, pelek. Eger sen ýeriňe bolsam, beýdip maskara bolup durmazdım. O sen işinde näme üçin ağladın? Gowsa wara bar. Indi sana inanmaýan. Sen öz kejirliň bilen bizi howpasyna salýan. Sen barbyr maňa düşünmersin. Sen hoş sardaşımdır soğuk sözleri. Saklan hürlükka. Kawy, näme üçin geldin? Senni geldim. Uyam. Näme garaşmanmydyň? Ben hemratly bir ýigiti gözleýän geçdim. Eşden bolsaň, näme aýdarsyň? Belki sen maňa hemran tap berersin. Sen kejirligiň çeni bolmazmy? Ýörgüdeli. Sen meni ýere alyp gitjek bolýan. Barangda bilersin. Münatyň ýydyna. Kawy, sen näme üçin meni ınsıçansız çola ýere getirdin? Bu takırda bizi hiç kim görmez. Men bu ýere agamyz bedel çağırdım. Atamız bize bedel görmek adagyň etdi. Şoň üçin bedeli şu ýerde görersin. Şondan soň belki köp zada akyl ýetirersin. Uyan. Hürlükka,
Sen men aydanım bilen bolarsyň. Bilip koy. Salam ağamcan. Gorunmun uyam. Seni görürünü ötmendim. İkimizin görüşmänmide köp ýyl bolanlar. Bu ne edip beýle bolýar? Asıl sen tanar ýaly bolmansyňa. Işgyň derdi seni ýakypdyr. Saralyp solupsyňa. Hawa. Atamyz ganyt myryp. Eremden kowundan soň men garramak bilen boldum. Seni bu ýagdaýda görýänime gaty gynnan ýanagymjan. Gynanma uýuzum. Men özeden işme. Bir jigem ökünemok. Atamyz seni ýoğuz darapdyr. Hey beýdi we bir kösemek gomy. Qawy. Sen ýagdaýyň görkezmek üçin meni bu ýere getiren bolmaly. Qawy sen goramak isleýär. O sana insan ömrüniň gysga bolýanyny aýdasy gelýär. Onsoň atamyzyň gadabyndan goramak isleýär. Ýöne mene medil sen ýaly öz söýgümden dänmen. Men Hemrajany söýýän. Men onsuz ýaşap bilmen. Goý atamyz meňem ganatlama gyrsyn. Yok, yok. Yok, sen ýalňyşma. Hürlük kızan, oýlan, oýun näl bir iş. Hoş gal ağamjan, men gitmesem bolmaz. Gitme. Gitme uyam. Meňen tek sana aýtmaly atlam bar. Dur gitme uyam. Qıdılgala. Hay berekella, şonu aýtsana. Eýilsene silsin, göwn asylsın, şadlygyň şowhuny, dünýä sesilsin, şahym, şahzadalara saglyk dileýäs. Dede can, ardymma. Aýtsyn balam. Aşlyk eken baran ýerimiz gaty. İýlimiti, gatoňur hem iteti. Halkyň haly maňa çekdirdi gamy. Aşyra dargatdym bütün gallamy. Ağalamyň gallasyna mallym men. Mätäşlere biraz ýarna boldum men. Günäkär men. Aşlar kändir oglum. Olar doýurup bolmaz. Gallany dargatsaň dolanyp gelmez. Beýik şahym, beýik şahym. Bedel hanyň goşuny gelip döküldi. O ne koşun? Senden ökör. Ne molly? Her taraptan ençe nökörler elli. Şah mülküne ziyan ettiler. Şah'nın söyleyen atını alıp gittiler. Bedelhan, pankilli akmak. Talep ediyen menden ençe kan dökmek. Täze tahtın köşkeyvanın yumuyurun. Etin kurtlar yer, süngün gemiyurun. Ülkesini ederin yer bilen yeksan. Yavaşa tayin malın. Meýik şahym. Dinleň guluň sözüni. Oýmak gerek o näkesin gözüni. Beýik şanyň garşysyna hüjüm edýär. Bu bolýan da atmydyr? Kimmişin ol? Size hayvat atmağa etti dergali. Bedelhanyň ýurduny goýran etmeli. Goý kime hayvat atýany bilsin. Tandyry çörek kazanna yapmasaň nanyň külek atjandyr. Tüz wagty ösürni. Goý almytynam alsynny. Vah, son nizene. Bedelimiz bellisin. Qoronsok, özümüz betbahtlıkla batyrys. Meýik şahym. Inni beýle köp oýlanyp durman. Hüjüme geçeliň. Kim hüjüm etse, şonam ýeňer. Diýmek ilki biz hüjüme geçmeliler, şeýlemi? Şah elem. Göwnüňe melar gelmesin. Bu jahanna güler yüzüň solmasın. Şahzadalar saglygyny ýerine kör. Goşun şerkerdelik ornu tutar. Hani men oğullum? Arkaýyndan iman köýsün arslanlar. Haýsy kılıç sıyırıp atatlanjak. Düşmandan aranyp ýerine saljak. Tajak sizin namı satsınlar. Şu dara artıkmaş takat yok menne. Siz var kanın.
in men mi ata atlanacak? Anam bolsa, ruhsat bolsa giderin. Düşman bilen hasaplaşıp qaydarın. Berekella oğlum tamam şeyledir. Täze tağta Hemracanı meyedir. Atlan oğlum atlan. İşin olmasın. Düşmanlar zarvından lerzane gelsin. Kazım Godir, Hemracan, men yanıma gelin. Kalalarınız yürüyüşe tayar olup durun. Eşitdiňiz şanyň edenektini. Hemra wada berdi täze tagtyny. Yüregini berip durul Hemraga. Inni gider almadygylysyn bermäge. Ha kardeşim. Neçik bolly oýlan gör. Suw getiren küýde döwen bar. Altyn ýyrdyk. Gör näçede gönüllük. Qayta yine günäkary biz döndük. Berekelle ally galyp pytyrdan. Biz bärde bir tüýs iş aýdyn. Şadadalar. Sizi şeýle söýýärin. Adyň reştemde bir gez galýaryn. Islegim arzugum size baş goýmak. Asly päkin bolan päkler söýük. Emma dädiňiziň söýüşi ýagdaýy siziň bilen sowuk salar hili. Doga tumur edilenemeň diýe. Wallah. Sizi gözüm gıymaya. Ahmet Vezir dur gitme. Ahmet Vezir. Edil yürüm oğlum. Ümitim. İçkin saramillin. Köre hasa gönüp dura gözüňe. Ünden vermedi aýdan sözüňe. Söýmeýär. Söýýädiňe Hemrani. Sizi siltey tutýar. Hemrady jany. Şaläli wolly qırnakdan molan. Göwün mülküňizi salar ol talan. Goýber meni. Kanun ökçe kanymyň. Yok şad adam. Şaýanyny o bolmaz. Biz bir iş tutarız. Hiç kimse bilmez. Dädejan, eşitmediň ardymyz. Hemra bilen bilek istek diýäsmiz. Hemraň başy ýaşdyr, belki ahallanar. Bolmasa bir iş olaýsa. Kıyamet bolar. Biz körpe dogondan aýrylyp bilmeriz. Dädejan gideriz biz durmarız. Yalňyz galmaklyga ýene takatym yetmez. Şah alem yersiz hiç bir söz aýtmaz. Emma bu ýerde tejribe lazım. Bedelhandan hiç gaýtagy görülmez. Edil goýuny gurtdarandan inaý bolmaz. Sen sözleriň dogry bolir. Tejribe lazım. Goý gitsin Hemrajan. Galaýyn özüm. Dädejan, galsynlar. Ýalňyz galma sen. Yüregiňe hiç howatyr salma sen. Bile gitseňiz esen bolar başyňyz. Jem bolsaňyz şogul bolar işiňiz. Ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak. Gelin men sizi bir bagryma basaýyn. Antur, kim orsun? Antur! Cemil! Ogruwa! Diýäne sala! Aşak golya, tutun! Onu saklan! Cemil! Dur! Tutun onu, saptarma! Dur varýan! Saklan onu! Dur! Dur diýen sana saklan! Tut onu! Tut! Ýere gaçýamaz! Hadi oňume düş!